Menin Türkmenistana gidip gelişim, 2. bölüm. Bir aladadan dindim. Indi arkayın doğan kardeşlerimin öyüne mihmançılığa gidip bilerdim. O yerlerinde yaşayış diysen kıyındı. İň värkisi imane çörek tapmayan tanışlarım hem bardı. Adamların kaygıladısı yetik. Her kim öz gün gözaranında çağıcıklarını eklemeğin uğrunda. Ön hem bir alıp barayan iş yerleri yok düveliğin. Hazırki ýagdaý has hem kıyındı. Bu zatları göz önünde tutup mihmançılığa gitmezliğe makul bildim. Has doğrusu, eni alada edip çıktaycak almaklarını islemedim. Elimden geldiğine göre, yakınımızda yaşayan çağı çoğuları beğendirmek için kökötür süýje sadaka payladım. Menin hem ýagdaýym çäkli bolan soň, ýagdaýym şoňa ýetdi. Bir näçe günden soň başga bir welaýata mihmançylyga gitdim. Bir-iki gün geçenden soň, owamyzyň arçynlygyndan maňa jan geldi. Ol menin etrap häkimligine çağırylýandygymı habar berdi. Sebäbini soramda bolsa bilmeýänligini aýtdy. Hiç olmanda maňa şol nomeri berin, etrap häkimligi bilen özüm jaňlaşyp görleşeýin diýenimde, ýok, bize etrap häkimliginiň nomerini bermek düýbünden gadagan diýip maňa arçynlyk tarapyndan görleşýän adam jogap berdi. Ýene-de bir hayran galdyrjy waka. Meni etrap häkimligine näme sebäpden çağıryp bilerler? Üns vermedim. Gerek bolsa özüme jaň ederlerle diýip gezdim. Aradan ýene bir gün geçenden soň bu gezek maňa arçynyň kätibi jaň etdi. Maňa etrap häkimliginde garaşýandyklary barada habar berdi. Gaharym geldi. Gödök jogap berdim. Kime gerek bolsam özüme jaň etsinler diýdim. Bir sagatdan soňra kätip ýene-de jaň edip maňa Murat diýen bir adamyň telefon nomerini berdi. Berilen telefona jaň etdim. Karşıma çıkan adamı özümü tanıttım. Meni näme üçin gözleýändigini we näme üçin häkimlige çağırýandygyny soramda beren jogaby meni gen galdyrdy. Dogan, men etrap migrasiýasyndan jaň etýän. Etrapda migrasiýanyň ýokdugyny hemme kişiler bilýär. Siziň bilen görleşmeli diýdi. Maksadyny soramda bolsa, bar bolan hemme resmilamalaryňyzy alyp gelin. Size pasport almak için yeňillik töretjek bolýas diýdi. Onun aydan zatlary meni has hem gen galdyrdy. Pasport almany yeňillikmi? Emma men pasport almak için resminamalary bireýem tawşyrypdym. İçime howsala düşdi. Derru tanışma jaň edip ýagdaýy düşündürdüm. Ol bolsa migrasiýadan jaň edilmeýändigini aýtdy. Bu jaňyň diňe mehkemeler tarapyndan bolup biljekligini düşündürdi. Bir näçe günden soň jaňlaşyp aýdylan ýere bardym. Meni welaýat migrasiýasyna çağırdylar. Pasport kabul ediş bölümüne däldi. 2-nji gata çykdym. 5-6 adamyň oturan otagyna hem meni alyp girdiler. Sapar atly biriniň öňünde oturdum. Göräýmege näme üçin çağırylanymy özleri hem bilmeýän ýalydy. İlki bilen bar olan meniň we oglumyň resminamalarymyzyň nuskasyny aldylar. Soňam düşnüksiz soraglar berip uğradylar. Göýe meniň terjime halymy ýazýan ýaly. Beren soraglaryna haýbatlarak jogap berdim. Sebäbi hakykatdan hem näme üçin çağırylanymy entägem düşünüp bilemek. Iň soňunda sapar maňa Türkiýede doglan çağılary hasaby almak prosedurasy şeýle amala aşyrylýar diýip jogap berdi. Hem gaharym geldi, hem gülküm tuttu. Bu gezek çıkıp barýarkam, gerek bolsam özüme jaň edin, arçynlygy rahatsyz etmäň diýip olara tawşyryk berdim. Iki hepdämiz hem ajysy bilen hem süýjüsü bilen geçip gitdi. Oglumyň pasportyny aldım, Hudaýa şükür. Indiki işimiz ogluma Türkiýe döwletine gelmek üçin viza almakdy. Bundan bir näçe wagt ozal, Türkiýe, Türkmenistanlar üçin vizaly girmeli diýip karar kabul edipdi. Resminamalarymı dolu we dogry tawşyrypdym. 3 günden soňra vizamyzyň taýin bolanyny aýtdylar. Vizamyzy aldyk. Hemme işlerimiz gutardy. Indi gezek uçaryp petegini almakdy. Bu gezek has hem aýylgan çagdaý bilen garşylaşdym. Ýene-de bahasy $405, bahasy bolan petegi $1000 satýarlar. Türkmen Hova Ýolları Agentliginden petegi satyn almak islesek, 2 aýdan bäri biletin ýoklugyny habar berýärler. Emma $1000 bahasyny islendik güne petek tapyp bolýar. Hatda ertir uçmakçy bolsaňyz hem diňe bahasyny töläýmeli eken. Ýene-de helki tanışma yüzlenmeli oldum. Şol günlerde Türkmen Hova Ýolları izigiderli uçuşlary ýola goýup başlapdy. Men özüme we ogluma $1000 petekler satın alıp sagaman Türkiýe döwletine gaýdyp geldik. Gepin gysgasy aýtjak bolýan zadym. Ýurtda korrupsiýanyň ösmegi netijesinde
adamların hal ýagdaýy günden-güne gaty kynlaşýar. Döwlet edaralaryndaky işgärlerde hiç hili jogapkärçilik ýok. Her baran edaran gapysynda seniň resmi namalaryňa dälde jübiňe seredýärler. Azyk önümleriniň gymmatlygy zerarly. Owa adamlara 6 aýlap et iýmeýän wagtlary hem bolýar. Ortaça 1200 manat zähmet hakyny alýan adamlar başgalasyny gowy iýmitler bilen iýmitlendirmäne hiç hili mümkinçiligi ýok. Ýagny Türkmenistanda gymmat bahada satylýan azyk önümlerini almak 1200 manat alýan adam üçin diýseň el ýeterli däldir. Üýtgeçikrek biýe iýen günleri çağalar bayram edýärler. Ýoksam çağalar ýaş wagty vitamin almaly döwri ýygy-ýygydan dörli miwelerden iýip durmalydyrlar. Kärendeçilere paxtadan ýa-da buğdaýdan ýylda bir gezek gelýän girdeji onuň çykdaýjylaryna zordan ýetýär. Şäherlerde, owalarda, köçelerde şadyanlyk ýok. Dinç alýan adamlara gawat gelmek asla mümkin däl. Paýtagtymyz appak, mermer, gaty owadan şäher. Emma gumgukluk adamlar gatçylykdan, kynçylykdan zeýrenýärler. Garaz meniň Türkmenistana gidip gelişim ortalama $7.000 çykdaýjy boldy. Bir ay galdym. Emma maddi çykdaýjylarymdan beter meni gaty gynandyran zat meniň watanymyň, halkymyň kyn ýaşaýşy boldy.